Hemmäňize salowmaleýkim dostlar. Hoş gördük ähliňizi. Ine şu gün siz bilen bir üýtgeşik bir tehnologiýany e, tanyşdyrmagy makul bildim. Ýagny ine şu görýäniňiz maska. Ine TM Asia Tech muny maňa sowgat urupdyr. Menem size ine şuny tanyşdyrmak üçin şu wideony çekýän. Ýagny ine şu görşüňiz ýaly maska dostlar. Ine. We Bunda üç sany çyrajygy bar, üç sany özi ýörite ýakylýan ýeri bilen. Ine gyzyl reňk, gök reňk we sary reňk. Ýagny bu reňkleriň hersi öz aýratyn bir iş alyp barýan eken. Ýagny gyzyl reňk ýüzüňdäki ýygyrtlary aýyrýar. Gök reňk ýüzüňdäki sowuklamany, ýagny waspalýany aýryp berýär. E, sary reňk bolsa ýaňky yz diýdi, gara nokat diýdi, şo zatlary aýyrmaga uly kömek edýän eken. Günüň dowamynda 15 minut ýüzüňde saklaýmaly. Hawa, ondan. Mundan başga-da TM Asia Tech-de üýtgeşik-üýtgeşik harytlar, gaty üýtgeşik tehnologiýalar bar eken, dogrymy aýtsam, häzir men hemme adreslerini, nomerlerini aşakda belläp geçerin. Habarlaşyň, giriň, görüň, bahalaram amatly. Hem-de Türkmenistanyň islendik ýerine eltip bermek hyzmaty hem bar. Köp sag boluň, janyňyz sag bolsun!